Assalamu alaykum mehriban tomoşaçlar. Bu sürpriz. Bugün Qurban Murad aganyň Peýgamber ýaşdy. Bidem ýürüýte daşary ýurtda zähmet çekýän mehriban ogly Juma Muradyň adyndan aýratynam gelini Aynawadyň adyndan agtyklary Şöhrat Emirhanyň adyndan Qurban Murad agany gutlap barýar. Şol owadan pursatlary size hödürleýär meşhur Zeyhun Production. Qurban Murad aga toýlar gutly bolsun, ýaşyňyz uzyň bolsun, mehriban oğullaryň adyndan, agtyklaryň adyndan, ähli gelinleriň adyndan size iň gowardylarymyzy ýollayýar. Toýlar gutly bolsun, Allah jan her kime nesip etsin Peýgamber ýaş toý bermek. Murad aga ilkilena assalamu alaykum. Wa alaykum. Öýüňizde toý dik geledi. Akyn toýlar gutly bolsun. Yana bak söýdüňiz. Toýa gatnaşýan hemme adamlara da nesip etsin. Toý berme. Ne da sory ýurtdaky mehriban oglum Juma Muradyň adyndan gutlap geldi. Ýürüýte size akyn toýunda näşe Amerikan dollary Juma Murad ogluň adyndan sowga edildi. Janyň sag bolsun, ogluň adyndan. Amin. Sag bol. İşler olmasın. Sağ ol. Onu da şunu yalıp Peygamber yaşını edip ettim. Ramrat. Çağıranın bakana bu olsun. Oğlu yarpıyı çıkarıp Özkallı devletli maskala olsun. Cuma Murat'ın. Alçağa alkış olsun. Ramrat. Amin. Abdülhamid ötüyor Cuma Murat'ın da. Juma Murad sağ ol. Näde? İnternet bu marka tomoşadar. Inni Doğan telpek sowgat bayna alaly. Ýürüýte agtyklaryň adyndan. Şöhrat Emirhanyň adyndan. Alnetiyet. Algeydira. Agtyklaryň adyndan Qurban Murad aga. Kesin söýdüm biz. Allah'ın onu da edip ettim. Şunu yalıp Oynaýsyn. Ine bir süýçülük tortu bolsa geliniň Aynawadyň adyndan sowgat. Ýürüýte Indi bir telefon sowgatma. Juma Muradyň adyndan agasy Allah Murad. Allah Murad bilen. Allah Murad. Gel ha. Ine bilen saňa sowgat. Ýürüýte Juma Muradyň adyndan. Ana bir sowgat aýtyp berin. Sana da edip ettim. Sag bol Jumam. Tanrı. Sağ ol. Nesi ýetsin diňe gowy habar geldi. Benim gitlen. Doğan Juma Murad goý bilen togatlaryň üçin köp sag bol doğanım. Daim ýoluňa ýoldaşyň hak bolsun, görjeň gowy bolsun, aljaň alkyş söýjeň prezident bolsun. Hemişe goşagarlaň ýoluňyz açyk bolsun. Doğan köp sag bol. Size de Peýgamber ýaş Huda ýetirsin, özüňde de ogluňda da goşagarla. Onçun Juma Murad sag bol. Tagryl katyn eden diýilen Allah'tan aýtdyn. Taňa da Peýgamber ýaşyny edip etsin, Aynawat gelin taňa da sag bol. Agtyçyklara da sag bol aýtýan. Elleriňe sag bol tagryl katyn. Toýuňyza gaýtdym. Şunu ýalyp toý bermek sebäpden edip etsin, ogly ýerine çıkaryp. Bizim toýma barmak bilen edip etsin, Qurban Murada da edip etsin. Sağ ol. Sağ tagryl katyn. Sana da benim Peýgamber ýaşy etdim. Sağ ol. Kaka ýaşymyz ýyma. Sağ ol. Adamcan ýaşymyz bolsun, Peýgamber ýaşyny gutly bolsun. Hemişe aramyzda akçy oturup bolmaly. Sana da Juma Murad, senem sağ ol. Sana da gaý. Jadi Peýgamber ýaşy gutly bolsun. Qurban Murad nimenem sağ ol bolsun. Sağa mangen. Adamcan ýaşymyz bolsun. Göröňi ýaşy berdi. Sağ ol. Tamam, güleriydi. Hiç satılmadı. Juma Murad da olsun, senem sağ ol. Adamcan ýaşymyz bolsun. Elmedam aklyň arap bulgan akdyr. Doğan Juma Murad gelmedi Aynawat. Senem sağ ol. Peýgamber ýaşy toýunda. Atlaňa bir sekund boýlap.
Allah'tan emri akşağınasın. Gözünümüz. Yaşım duymasın. Daha da yaşlı bir peygamber yaşlı. İlkinci nokta.com. Bedel dünyam göz yaşlara boğulmaz. Eciz gönlüm ayna yani dövülmez. Başımdaki süven baktım soğulmaz. Kalkam yaşap yürse yaltı dünyada. Yeki uymaz bardağını bildirer. Gamlı vaktim medet verer güllüler. Büdrenimde başımı dik kaldırır. Kalkam yaşap yürse yaltı dünyada. Hasretinden korkayım yoktur durmuşum. Kalkam yaşap yürse yaltı dünyada. Başımdan ayrılmaz ki hiç bağıt kuşum. Kalkam yaşap yürse yaltı dünyada. Hasretinden korkayım yoktur durmuşum. Kalkam yaşap yürse yaltı dünyada. Başımdan ayrılmaz ki hiç bağıt kuşum. Kalkam yaşap yürse yaltı dünyada. Bir Allah bir sana egerin başım. Senin menen yaltılanı durmuşum. Korkusuz ıkvana övrülli daşım. Kalkım yaşa